Mari vilayatynyň Dürli künjeginde gazanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän aýal gyzlaryň sany göz görtele köpelýär. Muňa esasan Türkiýede we Russiýada migrantlara garşy geçirilen reýtleriň çäginde deport edilen türkmen erkekleriniň Türkmenistandan çykmagyna gadançylyk girizilmegi sebäp bolýar. Bu ýagdaýlar barada marly ýaşaýjylaryň onlarçasy Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Öňler iş gözleginde daşary ýurtlara has köp erkek adamlar giderdi. Ýöne häzir esasanam Türkiýeden deport bolup, ýa-da pasportyny çalşmak üçin watana dolanan raýatlaryň ýurtdan çykarylmazlygy, ýurtda dowam edýän işsizlik we durmuş gymmatçylygy indi aýal gyzlaryň gazanç üçin köpçülikliň häsiýetde daşary ýurtlara gitmegine getirýär. Diýip Bayramali etrawynyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek Türk häkimetleriniň 2023-nji ýylyň Tomus faslynyň başyndan bäri Türkiýedäki bi kanun migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň çäginde müňlerçe türkmen raýaty Türkmenistana deport edildi. Mundan ozal Ankara 2022-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistanlar üçin wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Mundan başga da soňky bir näçe ýylyň dowamında Rus häkimetleri hem Russiýadaky bi kanun zähmet migrantlaryna garşy derli reýtleri geçirdiler. Bu reýtleriň netijesinde Türkmenistana dolanan raýatlara habarçylarymyzyň tasdiklamagyna görä 3 ýyldan 5 ýyla çenli aralykda ýurtdan çykmak gadançylygy girizildi. Soňky ýarym ýylyň dowamında Bayramali etrawynyň tas her bir geňeşliginde her aýda 10-12 aýal maşgala Russiýa ýa-da Türkiýe işlemäge gidýär diýip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýol öten etrawynyň şöhrat we agdybirlik geňeşlikleriniň ençeme ýaşaýjysynyň tasdiklamagyna görä, şuňa meňdeş ýagdaýlar soňky bir näçe aýyň dowamında bu sebitde hem gaýtalanýar. İlki wada erkek adamlar daşary ýurtlarda aýal gyzlaryň ýoluny ýitirýändigini aýdyp öz aýallaryny daşary ýurtlara işlemäge ibermejek boldular. Ýöne olar ýurtda gazanç etmek üçin iş ýokdugyny, azygyň durmuşyň gymmatdygyny, güderan eklemek üçin başga çykylganyň ýokdugyny görüp inni gazanç üçin iş gözlegini aýallaryny daşary ýurtlara iberip başladylar. Diýip ýol ötönli bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä raýatlaryň arasynda aýalynyň daşary ýurtlara gitmegini islemeýänler hem köp. Bu ýagdaý köplenç maşgalalaryň bozulmagyna getirýär. Adamsy bilen sögüşüp, gerek bolsa aýrylşyp daşary döwletlere gidýän aýal maşgalalar hem göz görtele köpeldi. Sebäbi 2-3 çagasy bolan bu aýallar obu hojalyk meýdanlarynda gündelik zähmet çekip alýan girdijileriniň çagalaryny eklemäge ýetmeýändigini, daşary ýurda gidip gazanç etmekden başga alaçlarynyň ýokdugyna aýdýarlar diýip Agdybirlik geňeşliginiň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Raýatlaryň arasynda geljekde daşary ýurtlarda doly yerleşmek, adamsyny we çagalaryny öz ýanlaryna almak isleýän zenanlar hem bar. Ýurdumyz häzirkisinden üýtgäp her bir maşgalada näme iýsek, näme geýsek problemasy gutaran güni ýzymaza dolanarys. Ýoksam çagalarymyzy hem ýanymyza alarys. Adamymyz hem deportunyň güýji gutaran soň ýanymyza gelir. Şeýdip biz daşary ýurtlarda birigip ýaşarys. Diýip Türkiýe gitmäge taýýarlyk görýän marly zenan anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada deýişli yerli häkimetlerden, şolsanda Sewitiň migrasiýa edarasyndan tesvir alyp bilmedi. Daşugut şäheriniň ýaşaýjylary Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soragy çekilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň we yerli çeşmeleriniň 10-njy martda beren maglumatlaryna görä, soragy çekilenleriň aglabaty Özbekistanda hemde Täjikistanda bilim alyp gelen ýaşlar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli bölüminiň işgärleri tarapyndan soragy edilen adamlaryň arasynda soňky 5 ýylyň dowamında Özbekistanda hemde Täjikistanda orta hüner mekdeplerinde ýa-da ýokary okuw jaýlarynda bilim alan daşuguzlylar diýip vilayatyň güç edaralaryndaki bir näçe çeşme aýtdy. Soragy çekilýänler ýaş erkekler bolup güýç gurluklary olaryň dini garaýşlary we olar bilen baglykda amal edýän dini ýetgatlaryny hemde Siriýede bolup geçen döwlet agdalyşyna bolan garaýşlary barada gyzyklanýarlar. Diýip çeşmeleriň biri belledi. Azatlyk radiosy bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan daşuguzly çeşmeleriň söýlerine görä dinçi ýaşlary gözlemek işe Remezan aýynyň başlanmagyndan bäri güýçlenipdir. Daşuguzlaryň söýlerine görä soragy edişlige çekilýän ýaşlar sakkally bolsa olaryň sakkaly zor bilen sirdirilýär. Orada aýynyň başlanmagy bilen komitetçikler sakkal estirýän hemde goňşy Özbekistany we Täjikistany bilim alan ýaşlary soragy çekip başladylar. Soragy yerli polisiýa edarasyna emhame işgär geçirýär we mejburi ýagdaýda kabinetiň içine raýatlaryň sakkalyny sirdirýär.
Dip daşugudly ýaşaýjy gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň soragy çekilen raýatlary gorkuzmakdan, ýowuz çemeleşmekden we hatda rehimsizlikden çekinmeýänligini çeşmeler gurrun berdiler. Daşkendiň Uniwersitetinde bilim alan bir oğlan kabinetden aglap çykdy. Soragy eden her ýedek Jenaýat kodeksiniň kitaby bilen ýüzüne urupdyr. Sakalyny sirdirende hem diňe suw ulanmak bilen sirdiripdirler. Sakal sirmek üçin ýürüýte köpürjüň ýa-da tabynyň ulanylmanlygy sebäpli yüzünün derisi kesikden yana ganap durdy. Dip soragy çekilen daşugudly gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň geçirýän bu sorag edişliklerinden habarly çeşmeler ýaşlaryň soragy çekilmegi orada aýynyň dowam etmegi bilen baglanşykly diýerler. Çeşmeleriň biri Özbekistanda we Täjikistanda bilim alanlara esasy ünsüň berilmeginiň sebäplerini azatlyga şeýle düşündirdi. MHM bölüminiň pikirine görä, orada aýynda radikal islamçylar terroristik aktlary edip bilýärler. Siriýada opozisiýa häkimeti gelmegi bilen täze hökümetiň ýokary weziplerinde Täjikistany we Özbekistany jeňçileriň bolmagy howpsuzlyk gullugyny howatyrlandyrýany meňzeýär. Dip Türkmenistanly çeşme aýtdy. Siriýada 2024-nji ýylyň dekabrynda gozgalançy toparlar hökümeti agdaryp Başar al-Assadyň maşgalatynyň ýarym asyrlyk ýurt dolandyrşynyň soňuna çykdy. Şondan bäri ýurtdaky howpsuzlyk ýagdaýy halkara derejesinde aladalanmalar artýar, sünni däl ilat zorluklara sedebar edilýär. Türkmenistan dünýädäki syýasy wakalara şol sanda döwlet agdarylşyklaryna adatça resmi pozisiýasyny bildirmeýär. Hema köplenç öz raýatlaryna basyş görkezmek arkaly reaksiýa görkezýär. Dinçiler Türkmen häkimetleriniň gysyşyny ilkinji bolup duýar. Şu günler daşugda soragy çekilen raýatlara olaryň okan dini edebiýaty we Siriýa gidip gitmänligi barada hem sowallar berilýär. Gurhandan başga Al-Buhari, Al-Muslim ýallaryň hadis kitaplary barmy? Arap dilini bilýär misin? Özbekistanda okan döwrüňde dini guramalar bilen ara baglanşyk sakladyňmy? Öň Siriýa gidip gördüňmi? Daşary ýurtlarda öz işini alyp barýan opozisiýa toparlaryndan kimleri tanaýarsyň diýilen soraglary berýärler. Dip ýene bir çeşme gurrun berdi. Daşugyň güýç edaralaryndaki çeşmeleriň aýtmagyna görä ýaşlary soragy çekmek kampaniýasy orada aý tamamlanýança dowam eder. Bu bir adaty ýagdaý, orada aýynda hemişe adamlar soragy çekilýär dip ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Başga bir çeşme sorag edilen tanışyna salgylanyp onuň zor bilen araq içmäge we doňuz etini iýmäge mejbur edilenligini gurrun berdi. Maňa doňuz etinden salany iýdirdiler we 200 mililitrlik stakany arak salyp berdiler. Şonu içenimden soň meni göýberdiler. Arak içilimden soň al Fatiha süresini oku. Allah özü senin günälerini geçer dip üstümden güldüler. Dip daşugly ýaşaýjy soragy çekilen tanışyny sitirledi. Türkmenistanyň howpsuzlyk güýçleri dinçi raýatlara basyş görkezmek usullaryny öňden bäri ulanyp gelýärler. Musulman raýatlara sakkalyny sirdirmek, doňuz etini iýdirmek we araq içirmek bilen bagly ýagdaýlar barada azatlyň habarçylary soňky ýyllarda ençimegedek maglumat beripdi. Emma Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları raýatlara basyş görkezmek üçin Gurhanda kasam etdirmek ýaly usullary hem ulanýar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä şeýle ýagdaýlar hususanda sosial ulgamlaryň ulanjylaryny internetdäki işçilikden el çektirmek üçin ulanlypdy. Rusiya, Ukraina we Abaşa gepleşikçiler tarapyndan yglan edilen ýaraşyk alalaşygy teklibine ätiýaşy reaksiýa bildirýär we öňümdäki günlerde prezidentler Vladimir Putin bilen Donald Trump'yň arasyna boljak telefon söhbetleşiginiň mümkinligini aýdýar. Kremlin metbugy sekretary Dmitri Peskov alalaşygyň yglan edilmeginden bir gün soňra 12-nji martdan çykyşyna bu mesele boýunça tesbir bermeden odal Rus resmiýetleriniň Abaşa wekilleriniň has köp jikmejikliklere garaşýanyny aýtdy. 11-nji martda Saudy Arabistanynyň Jidde şäherine barlan alalaşyk Kiýew bilen Moskwanyň arasyna 30 gün möhlet bilen atyşygyň bet edilmegine ýörüý tarap çagyrýar. Ýöne munyň Russiýanyň razyçylygyna bagly boljakdygyny belläýär. Şeýle-de alalaşyk Washingtonyň Ukrainaly planlaýjylar bilen arada aňtaw maglumatlaryny alşmak boýunça şeýle-de yaraglaryň we enjamlaryň iýerilmegini dowam etdirmek babatyny alalaşanyny aýdýar. 28 fevralda aktamda bolup geçenimde Trump bilen vice-prezident J.D. Vance'ın Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiýni jemgyýetçiligiň öňüne tanqid eden dartygyny ýygnynyň ýygyny Abaşa yarag ýardamlaryny hemde aňtaw maglumatlaryny paýlaşmagy bet edipdi. Biz bu teklibini Ruslary ýetirer we biz olar hawa diýer, olar parahatçylyga hawa diýerler diýip umyt edýär diýip döwlet sekretary Marco Rubio Jidde-de jurnalistlere aýtdy. Pökkün olaryň meýdançasyna diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Aktam howpsuzlyk maslahatçysy Mike Waltz'un şygypdy Rus kardeş bilen duşugy meýilleşdirilipdi. Şeýle-de Trump'yň ýürüýte wekili Steve Witkoff'un hem
megerem Putin bilen duşmak üçin Moskwa sapar etmegi planlaşdyrylypdy. Russiýanyň daşary işler ministrligi tesbir bermedi. Ýöne metbugy sekretar öňümizde günlerde ABŞ wekilleri bilen gepleşikleriň mümkinligini aýtdy. Bu aralykda Kremlin ýeteşikli kommentatorlar alalyşygy Russiýa üçin oňy netije hökmüne şöhrelendirýärler. Russiýanyň parlamentiniň ýokary palatasynyň kanun çykarjysy Konstantin Kosachev gepleşiklerden çykan netijelerin arasynda Amerikan netijeleri bolanyny hem de olaryň Zelenskiň ejizligini görkezýänligini öňe sürdi. Russiýa ilerleýär, şonuň üçin bu Russiýa bilen başgaça bolar diýip ol Telegram postuny aýtdy. Isrenlik galalyşyk oňuşmak zerurlygyny dogry düşünmek bilen biziň şertlerimize bagly bolar. Amerikanlaryň ha däl diýip ol aýtdy. Bu öwünmek bolmaýar, ýöne hakyky galalyşyk kenidem frontda ýazylýar. Muňa Washington hem düşünmeli bolar diýip ol belledi. Iň esasat üçünçü taraplaryň tesbirleri bilen Rus-Amerikan gepleşiklerine gatnaşmaly däl. Goý gepleşikçiler işesin diýip ol aýtdy. Ýeňiş biziňki bolar diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Kremlin öňkü maslahatçysy Sergey Markov Rus resmiýetleriniň Birleşen Ştatlaryň hem de ähli Ýewropaly ýaranlaryň 30 gün möhlet bilen Kiýewe günbatar ýaraglaryny iýermegi besetmegini garşylyk teklip hökmüne hödürläp biljekdigini aýtdy. Ýewropa Ukrainada ýaraşygy söz bilen näl iş bilen goldamaly, çakmyşyk zolawyna ýarag iýerilmegine ambargo girdilmegi diplomatiýanyň iň gowy bilinýän formulasydyr diýip ol Telegram postuny aýtdy. Washington Ukrainany ýarag bilen ipçin edýän iň ýeri üçinçi bolsa-da Ýewropaly ýaranlar hem köpçülikleýin şonça ýarag we beleki enjamlar bilen ipçin edýär. Bu aralykda ABC we Ukraina resmiýetleriniň arasynda Saudi Arabistana gadandan ulalaşygyň ýa-ni ABC-nyň Ukraina iýerýän harby ýardamlary Polşa terhedinden geçip başlatdy. Polşanyň daşary işler ministri Radoslav Sikorski aýtdy. Sikorski özüniň Ukraina kardeş Andrey Sibiha 2 martda Jidede geçirilen gepleşiklerden dolanan soň onuň bilen birlikde Warşawada jurnalistleriň öňüne çykyş etdi. Men ýasyonka arkaly geçirilen ýarag iýermeleriniň odolky derejelerine baryp ýetenligini tasdiklap bilen Sikorski günorta Polşadaky logistika geçirgesine salgylandy. Sibiha Warşawadadan çykyşyny öz ýurdunyň 30 günlük ýaraşyga ıgralydygyny gaýtalady. Rus resmiýetleri jiddi teklipleri boýunça badawat tesbir bermedi. Biziň öňümizde günlerde Amerikanlar bilen meýilleşdirýän duşuklarymyz bar. Bu duşuklarda biz dolu maglumat almagy bil baglaýar diýip Kremlin metbugy sekretary Dmitri Peskov 12 martda aýtdy.